Salam ediz vatandaşlarım. 7. mayda Qurbanqulu Änöv şäherinde Alavaylan klinikasyny açdy. Halkyň puluna gaty gowy edip owadan edip açypdyr. Emma koronavirusda yatan adamlar bolsa çölüň içinde, palataň içinde çäge guma bulaşyp aç ýatyrlar. Halk barada bolsa hiç kim pikir eden ak görgüller barada. Halk özü pikir etsem giden ýoluny ýapypdyň ýa. Qurbanqulu eger klinika açyp sen hayvan söýýändirin öýdüp halkyň öňüne çykyp ýörseň welin halk bilip ýörer sen hayvan söýýämiň, söýmeýämiň. Köçedäki pişikler bilen küçükleri tutup äkedip halta salyp hayvanat bagyna yrtyjy hayvanlara iýim edip berýärler. KGB'nyň işgärleri dompravleniýan işgärlerine tapşyrýarlar. Eger işten çykmajak bolsaňyz her biriniz günde 4 sanak pişik ýa küçük tapyp gelmeli, haltaňyza salyp tapşyrmaly dip olara norma berdiler. O görgüller hem işten çykmajak bolup pişik görse, küçük görse kowalap halta salyp berler. Liçnim onu özüm gördüm men. Bir ayal elindäki sübse bilen bir domyň aşagynyň deşiginde sübsäni sokup pişigi jagyrdy edip ýatyr, geçip barýar welin. Näme etýän pişig, näme bu näse bar diýsem, bize tapşyrdy, hayvanat bagyna tapşyrmaly, hayvanat bagynyň hayvanlary aç ölüp ýatyrmyşyn, şo köçe pişikleri bilen küçükleri äkedip şolara iýim edip bermeli diýip. Bunu hemme Türkmenistan Aşgabatyň içi bilip durar bunu. Aşgabatyň içinde biriniň pişigi daşary çykaýsa ılgap pişigini alýa äkedäýmesinler, dompravleniýan işgärleri diýip. Bu hayvanlaryň sen hayvan söýýän bolsaň näme üçin şonu etdirýärsiň sen? Bu daşardaky pişikler bilen küçükler Allah'ın yaradan dälmi? Olar ama Allah'ın yaradan gudraty. Sen olary şonýany hala getirip hayvanat bagyna ýyrtyjy hayvanlara iýim edip berýärsiň. Ýyrtyjy hayvanlar açlykdan ölüp otyr, adamlar açlykdan ölüp otyr. Sen şolatlar pikir etmän Türkmenistanda Änövde sen Aşgabatyň içinde klinika açyp o taýda 24 saat telewizorda görkezip ýatyrsyň. Halkyň puluna açyp, halk bolsa pul alyp bilmän bankamatyň öňünde gece gündüz bar aýlanyp ýörýärler. O bankamada barsa pul ýok, bu bankamada barsa pul ýok. Aşgabatyň içine bankamat goýman bütün gün ýerden akşama çäne pul gözläp ýörler. Bir-birine nerede pul bar, haýsy bankamatda pul bar diýişip. Senem halkyň pulunu ogurlap klinika açyp ýördiň. Halkyň pulu, hemme adam halkyň pulunu edip ýördiň. Halkyň öňünde 24 sagatlap bu maşina minip, bu maşina minip ýa-da ol eşiňi bir günüň içinde 5-6 saat eşik giyip telewizora çykýarsyň, ýasama diýişiň görkezip. Aç halkyň öňünde gizrelep. Sen halkyň alabaylara klinika açyp halkyň pulunu ogurlap açyp ýörenden halkyňa kömek etdäsen. Eger hayvan söýseň, hemme hayvany söý. Daşardaky hayvanlara söýseň bolmaýarmy? Hayvan söýýän bolsaň sen. Azıcık Allah'dan kork. Bu hayvanların göz yaşları entek seni ahı tutur. Adamdan katagam qargap yatırlar. Eger senin öňünde işgärler ve studentler senin baryan ýolunda arkadagama şöhret dip bökelep dursalar halk men söýýändir öýdüp ýörsiň sen. Halk sen söýýän halk arkadagama şöhret diýende şo içinden gurayak geldi Türkmeniň gara buldy, ölmän geçdi. Bir ölsedi ýa-da gitsedi bizden bir adatlyga çyksadyk dip çarçalýarlar içinden aýdyp. Daşyndan arkadagama şöhret diýeni bilenem o görgüler zystardy etýärler. Sen olsa olaň öňünde halyň üstünde ýyrşaýan ot görseň halk men söýýändir diýip. Senin ejen kakan aydan okmy iň bolmanda senin boýla senin kellen işläni apmyşyň sen akmak ekeniň ejen kakan aydan okmy oglum halk baradadan pikir et sen şu halk bolmasa şu toprağa Türkmen toprağa prezident bolup bilmerdiň halk bolan üçin sen prezident bolup ýörsiň bir halka kömek edeli dip aydan akmy oglum unlar nerä gitdi şunça ýyllap un çörek gyt bolan okdy sen geçdiň weli näme üçin gyt boldy dip aydan okmy senin bajylaryň bizat galyp ýören bajylaryň bilen ejen kakan ýok gaýtam sen 9-njy maýda atamyň veteranyň baydagy dip o Russiýadan baydak getirdip ony alan oýlasyňmy sen
Ol haysı Nikolay'ın baydağı tutup gören. Niyazov'un bir Ivan'ın toprağını getirdi de ata kakanın toprağı deyip bir Ivan'ın toprağını akidip mazarda adam caylan yana edip gör utanman. Sen hemen şondan beter olup görsün halka gülkünç olup. Sen ağlabaylar açan olup itler kucaklarını olup gezip görme sen halk bilip gör senin ne hayvan kov görüyorsun ne adam kov görüyorsun sen dine öldüğünü söyleyen sen. Dine öldüğünü söyleyen sen. Başka da pikremeden ak sen. Halkın bolsa bolsun ağdı burun bolmasın diyorsun sen. Halkın çağası yok, halkın ağdı yok. Sen dine öldüğünü pikir edip gelip görsün öz tohumun bilen. Bu zatlardan halk uca yağdadı. Uca gittiğince o ervet bolup var ya, gittiğince ağırlaşıp gidip var ya. Ne için ağırlaşıp var ya, ne için şunyan dereceye yettik deyip pikremeden ak sen. Qaytam halkı eziyasın sen. Senden prezident bolmaz. Halka sen gerek değil. Öňen prezident sen seçen akdylar, sen bir kanun basıp aldın sen. Halk seni islänak. Sen halka qara bulut bolup geldin prezident däldi. Gurayak bolup geldin sen. Öz isleň oýunça gitmeli bolursun. Gitmeseň hem halk ayağa kalmaly sabır käsesini doldurup otursun sen. Yetjek derejesine halky yetirip otursun sen. Prezident boldum, elim gelipdi, meniň näme etsem edip bilýän men öz islegim, öz keypim dip aýlanyp ýörsin halk bilen, halk görgüller çöreň ugrunda, unuň ugrunda kaçana näme halk näme etsem diýişini gysyp ýasar öýtýän sabır käsesini deňek görýän bolsaň dolu oturyndy garaş. Ya şu derece ayağa kalsın, näme etsem ayağa kalan ok şu binamız halk şu hemme da edip gören ayağa kalmazım kadiýasyňmy sen? Ona şonu isleyen olsan ayağa kalarlar, maňlaýyna daşatyp urarlar, ondan kaçmana deşigeme tapmarsın. Doldu sabır käselerinde. Senin yoğun gip halkam, adam, Türkmen vatandaşlaram adatlyga çıksın, köçedäki hayvanlaram adatlyga çıksın, arkaýyn köçededen hayvanam yok görgüller. Allah'dan korkýasyň sen. Allah'dan korkýan adam bötmeye hiç açan.